Yaşlılarımız, Mevlevi sahipler, gözetler gelen 5 uluslarlığı Ayakça'dan Mürdiyan Uluslarlığı'nın 16 kışlarından namayindeler gelen Bahadır Işıl Abdülhamid'in azatlığı için zalim istitatçılardan ve Kanavadı Nevibayı hemdetlik edecek olup Işıl gözetler ki yaşlıları ki Mevlevi sahipler çoğunu hayvan aslında 50'lerin dibinde yaşıyordu. Kısat-ı mukaddemde, soğuğun mukavimde, karın mukavimde tab getirip şurada devlet merkezinin yakasını tuttuğular bu yaşlılardan, kavimlerden, mevsefetlerden, Mevlevi sahiplerden hepsinden teşekkür ederken uzak yerlerden yol çekip gelenler için kadınlarınıza hasenat, sağ olunlar kardeşler. Ulusvali Murdiyan tarafının kışlaklarından bul Abdurrahman ta'ziyeti için, onun gamkarlık için, buların valideynine, familu akraba ve kişilerine bugün musibet geliptir, şol musibete şerik olmaklık için bizler hem bugün bera iştirak ettik. Avvalın Hudavandi Azze ve Celle'den temenni ediyor. Bul Abdurrahman ki masumi
Allah Taala'nın masum bendelerinden bolup, obularyň walideynine, akraba we kişilerine awwal terin sabr jemil ata etsin. Bismillahirrahmanirrahim. Men geplen Muhammed Zahir Qariyadar mana Qaymy tasminin geplen. Mana görüşüňiz ýani bu 2 sany Goýny welaýaty Qunduz uluswaly Qalayzal Qariýa tarpyz guzardan birine Amir Şabay diýip gowmlarymyzdan bir Türkmen gowmlarymyzdan birini alyp geldi. Birine masanym uluswaly Qalayzalyň Wagştepe qariýasyndan Qayyumbay diýip şolar geldi. Mana 2 goýunte biri awgal soýuldy, mana birte hem mana pilhal goýdaň şaýda hal mana şu pile soýulypdy. Mana türkmen gowmlarymyz mana şunyanyk hatda mallar, canly mallary biri alkeli Qaymy tasyna mahatyry kömek mana şu Qaymy tasyna Abdurawcanam inşallah Hudaý pak terkirek bizleriň elimize sağ salamat şu Qaymy tasymyza gelmekligini nesip etsin inşallah. Mana görüşüňiz ýani mana bu Garqyn uluswallygymyzyň Kow qariýasyndan hem bir tiýet gowmlarymyz hatda Guraknanlar mana Garqynyň özünden hem görüşüňiz ýani takminden bir 200 kişi kemi 5 ýaşullar, ulamalar, jawanlar gelendiler. Olar hem Guraknanlary bardy, birinçi ýaglary bardy. Hatda ýeknanlaryna çelli, birinçi ýaglaryna çelli alyp gelendiler. Aýtdylar ki bizler mana şu ýerde sizler bilen hemişe gapdaryňyzda bar diýdiler. Olardan hem Allah razı bolsun. Mana bu Pançkany Aqçanyň Murdiýan uluswallygyndan tamam qariýajatyndan beri ulamalar, ýaşullaryň uzury bardy. Bular bardylar, hemmejikleri gelendiler. Bulardan hem Allah razı bolsun. Bizleriň mana şu Qaymy tasymyza gelip, hawanyň sogunda gelip gatnaşyp oturlar. Bulardan hem Allah razı bolsun. Mana bu görüşüňiz ýani 50 gün bolýar mana bizler mana şu Qaymy tasymda her kança menpi 9 menpi 10 soğuklarda hem mana bir yerde bolduk. Mana bir yerde mana görýärsiňiz bilen kassamyz Şamrat kassap. Mana komandanymyz birader Hulas Qahraman aşpazyň şagirdi. Mana bu negawanymyz bular hemişe mana bizden gapdyrymyzda wan soğunda da mana bu kişilerim hyzmat edip oturlar, gowmlar gelip gatnaşyp oturlar, uzakdan ýakyndan kömek mali etýän gowmlara, ýaşullara, ulamalara, jawanlara hemmesine Allah razı bolsun. Yani bizler bile hawan soğunda gelip gatnaşyp oturlar. Mana Allah ayal gyz doganlarymyzam hatda mana hawan soğuklaryna hem mana şu ýerde gatnaşyp oturlar. Olardan hem Allah razı bolsun. İnşallah Abdurawcan sağ salamat gelinçäňizde bizler şu Türkmen ýok diýdi ýok. Bizler mana şu ýerde bar inşallah Allah Taala tezrek Abdurawcan sağ salamat bizlere nesip etsin.